Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Bu fasıl misafirin hükmüne, yolokçunun hükmü beyanına. El-müsafir men fâraka buyûte beledihi kâşiden mesafete selâfeti eyyâmin ve leyâlihâ. Misafir ol kişidir, ayrılı öýleriniň şäheriniň kasteden halyny aralygy ýoly 3 giýje we günlükleri bilen şoýalım. 3 giýje günlük ýoly kastedip çykan adam misafir bolýar diýipdir şeriatda. İnni misafir nähili adam soňundan ara geler öňünden gysgarak aýdaly ştaýda bir bellik bar. Ana şol howa onmyr. Şer'i misafir şeriatda ýolokçy diýip hatap edilýän, şeriatyň ýolokçy diýip bir topar şer'i hökümleriň şonu üýtgeýän adam şo 3 giýje günlük ýoly kast edip çykan adam. Çykypam ýene net bile däli, çykyp ýaşaýan şäheriniň owatynyň öýlerinden hol beýlek saýlanan adamyň hänni şol adam misafir bolup başlaýar. Oňa 4 rekatly namazlaryny 2 rekat edip kaşyr diýerler, muňa gysgaldyp okamak eýen boýunna lazım bolýar. Oňa orada aý bolsa agdyny açmak mübah bolýar. Oňa egerde aýagyna mesi diýen ädik geýen bolsa, mesisini 3 giýje günlük täretlanyny çykarmasa mesk edip gelmek ruhsady bar. We ýene de Cuma namazyň farzlygy oň boýundan düşýär, öýt namazlar boýundan düşýär, uzuhiyye gurbanlyk çalmagam boýundan düşýän eşi. Misafir adamlara şeýle ýöne muqim diýerler, ol ýolokçy däl, öz watanyna ýaşaýan adam muqim, ýolokça misafir. Muqimden tapawutlykda ýankyýalyp şer'i hökümler oň boýunna düşýär. Indi şol adam öýer ýaşaýan şäheriniň öýlerinden aýryly niýet edip 3 giýje günlük ýola çykdy. Bolýar. Eger niýet etmän ýöne çykan bolsa, misal üçin bir ýitigini gözleýär, gaçagyny ýa bir algydary bar bolan şonu gözläp çykýar. Onu niýet eden ok plança günlük ýol ýa-ni näme, nirde tapsam al gaýtjak, nirde ýetsem algymaljak gaýtjak. Günlük däl 2 sagatdan ýetsemem diýip niyeti ýok 3 günlüge. Näbi ýanky namazlar 4 rekat namazlary misafir gysga okasa, bu ýok gysga okamaz. Ýene de kast etmägiň degişli adamlary niýet etmägiň degişli adamlar bar. Taýda misal getiripdir. Leşgeriň nökerleň de goşunyň nemesi kast etmegi dogry däl, kast etmegi goşunyň we dogry däl kast etmegi laýsa kastul jeýş wel qaidi, ýöne goşunyň däl asl ýol başlatynyň hem diýipdir. Indi ol başga ýurda gidilenine haçan yöremelimi, ýa çekilmelimi, ýa kararlanmalymı, o zatlar belli däl bolan düşünürde bu gurrun. Indi we zewjeti we hatynyň diýipdir äri bilen gidenne
Vel ecirin yankı kreyne tutulan adamın yan kreyne tutulan gidenine ve tilmizi ya şagir talipası bile gidenine vel abdi magamet bu ve nimede benne kulum özüne tabi bolany bilen gidenine şularda şular kime tabi bolýan bolsa şonun niyeti itibar edilýär. Hizmetkarını alıp giden bolsa hojaýyny yankı falan yerde on meşgul durjak ya falan günlük yola çıkacak ya bir zat diýenne ol ýanyna kam şu hojaýynyň niyetine görä muqimyan musafir boluberýär. Ýanyna kim onun aýrylyp gitjek ýeri ýok. Ayal ernen aýrylyp gitjek ýeri ýok. Safarda ya nämede şular ýalyk ya leşkerler serkerdelerden aýrylyp gitjek ýeri ýok. Şeylerek manada bar, olaň niyeti dogry däldir diye egerde şu tabi bolanyň niyetini bilmese de diýipdir bir kitaba. Bilmese de oň niyetinden eme ýok diýipdir ýöne. Başga bir kitap Bişert el-Muttabi fil Ashahhi. Şu tabi bolýanyň bilmeklik şerti bilen niýetdir-de ýankynyň niyetini. Şular ýalyrak gurrunlar bar, taýda dol açyklanmady ýaly şu jeýş bilen haýyt dagy açyklanmady bolýar diýe durmaly gidibereli. Muňan şular ýalyk gurrunlaryň bardygyny eşitsek bolýar, ensek. Muňan şular ýalyk ýerde eýerleniň niyeti bilen musafir bolar bolmaz diýen gurrunda ýanky bilmeli diýen ýer bar eken. Ýene de bir mesele var. Egerde şoň şäheriniň iki ýoly bar bolsa, bir ýoly bir günlük beýleki ýoly 3 günlük bolsa 3 günlük ýol bilen giden musafir bolar. Ýanky häk ruhsatlar ona degişli bolar. Bir günlük ýol bilen gitse onda musafir bolmaz. O barjak yer birim bolsa bir ýol aýlawly ýol ya kum içinden gidýär, ýuwaş ýörelýär bilemok. Bir ýol başga hili ýol ýöne o taýda mysal üçin oňa bir ýanky ýol olsa bolmaýan bir hereketler bardyr. Bir ýagdaýlar bardyr. Elbetde ýanky aýlawly ýoldan gitse musafir bolýar, göni ýoldan gitse musafir, şergi musafir hukmunda bolmaýar. Ýanky namaz, 4 rekatly namaz, gysga ýoldan gitse, bir günlük ýoldan gitse, 4 edip okar, ikindini, öýläni, ýatsyny, ýok aýlawly ýoldan gitse, onu bowatyndan taýlanandan soň, şäherden taýlanandan soň ikindi okamaly bolsa, ikindini 2 rekat edip okar. Barjak ýeriň bir ahyrin diýse de on tapawdy ýok, nimetine bagly. Yine de şu zamanlarda da yeter hemle ýöňünden aýtmaýyn nime maşinli ulagly gitseň näme diýjek bolumda aýyny agdaýyn diýenseň ýanky 3 günlük ýol piyada hasaplanan ol aslında. Onu bir sagatda 90 kilometr ya 80 kilometr ya 100 kilometr ýere bu ýeňil maşinlarda bir sagatda bar ýa arkaýyn ol öýümizde oturamyz ýaly rahat oturýar. Olaň oturuşlarym gowy, işlerim rahat. Safarda müşakkat ýaly bir zat kynçylygam çekemzok. Onda da biz şu musafiriň hökmünde bolup bize ýanky ruhsatlar barmy diýende howa barken maşinal avtomobiller ýöne uçar bile gitseňem nähili gitseňem taňa ahyrin piyada ýöreňde şoňa barjak şu 3 gün evlenjek bolsaň piyada däl onun ulagly çalp barýanam bolsaň şu ruhsatlar taňa bar. Bolýa ýöredik ýygyna.
bir şehrin vasatın orta yöremek bilen niye? Yankı üç gece ünlülüğü orta yöremek bilen yankı misafir ol kişidir. Ve huve inni ve şol orta yöremek diýilýän me ol bir yörüşdir ki särel iblin ha aýdýa yöredi diýe ve raculi ve piyada ve fulki ve gami iza tedeletir rihi erwatiki aram olsa yel şemal bu gama değişliğini on yelkeni vardır burada vardır da şul üçüsünü ne şulları hasaplanan aslında ol denizde deryada yöreğinde yel aram olunna kıyı gamin üç gecevunnize geçýän ýoly yok yöne yerde yöreğinde piyadan diýelim geçýän ýoly ve ma yeliqi bil jebeli izne yörýär we ol bir yörüşdir ki laýyk bolýar dağ ýolyny daşly ol aýlawly gaýaly ol guri ýerde daşa gidip bolýan bolsa dağda oňýala gatyörat bolanok anha onu 3 günlük ýol muqdary azalaya onun kitaplarda bu zamanalarda kilometr diýen mirzat bar metr diýen ölçew bar 1 kilometr 1000 metr diýerler 1000 metr onun gadim zamany oňalyk ölçew ýok ay mendillidi millidi merhale diýdi yankı 4000 adım 10000 adım birzat onun bu nemäniň misafirin bir günnäki ýöremeli ýoly 5 fersah diýenen birzatlar o 5 fersah 6 fersah ay 7 fersah birzat gurrunlarken ýöne her ýeriň öz halyna görä gum çägeligiň bir hali dağyň bir hali suwuň bir hali ýöne ýeriň bir hali onun plança kilometr ya birzat diýip edil depip dursaň gaty bir dogram bolup baranok onun ýöne onda da bu zamanda kilometr diýmesen hiç kim hiç tada düşünmeýär diýen ýaly onun bir 80 diýen bar 80 kilometr 90 kilometr 100 kilometr diýenen bar biz 90 kilometrini alýar bize şu 90 diýen kitaplarım var geplerim var ýöne 90 diýseňem o garagymyň içinde düýeli 3 günne 30 kilometr ýol ýörek bolanok diýseler onu adaly berýär dağda bolsa adaly berýär ol bir mollagalardan soraňyzda keskitli ýa 80 ýa 118 ýa 108 ýa bir zat onun başga gepleri Alman elini daldalladyp neme duran bolsa gaty o ýollaşma bolan gaty akylly däl boldugynyň hasaby bolýar. Bu taýda bir keskitlenler neme dilen zat ýok. Bir sen kilometrde ölçe, mille ölçe, başga bir ölçewde ölçe piyadanyň 3 günlük ýoly, diýelim 3 günlük ýoly diýen. Barlar niýsem 3 günlük ýola çyk barlar. Gelmollaň ýanyna, ahunaň ýanyna men 3 günlük ýörüýte barlamana gitdim. Ne günne falança saat ýöredim, falança saat ýatdym, falança saat diýem ötletdim. Ýükümi düşürýänçem o geçdi, ýükleýänçem bu geçdi. Näme onuň bir gijewniň dowamyna näçe saat ýörep bilýän sen ýa bir zat o günlerime tomysyň muny bir hili, gyşyň muny bir hili gije diýilýän adam rahat etme almaly wagty. Ol her nemeler var ýöne soňky alimlerden 6 saat günne 6 saatyň ýöremegi 6 saat ýöremek diýen neme var 6 saatda piyada adam her saatda 5 kilometr ýörese 30 kilometr ýörese 3 günne 90 kilometr rem boluverýär. Muňam ýagdaý şeýle. Gittik.
فَيَقْصُرُ الرُّبَاعِيَّ إِلَى أَنْ يَدْخُلَ بَلَدَهُ. İnhanni bu musafirın etmeli işlerini aydiya. 5 qyys haldar, qyysga okar. Farz namazların 4 rekatlylaryny 2 rekata. 4 rekatly farzlar 3 tane. Öyle ikini yaptı. Yani şol üçüsünü 2 rekat okar. Ertir namazı 2 rekat, akşam namazı 3 rekat farz. Olar ütkömez. Olar ikiliğine, üçlüğüne alır. Dine dörtlülerin yarısı gidiyor şatayda. Şatayda bir belgi var eken, hani neyme deyiptir görölü. Hava şol şataydaki belgi 3 rekat, 2 rekatlılar gıykaldılmaz. Yine de sünnetler hem gıykaldılmaz deyiptir. Sünnetler gıykaldılmaz hem koyulmaz hem. O bir gurrun bardı. Ahunağalardan bir qıssanmaş safar bolsa, ay onun yankı kerwenmaşy ay gaty qıssanmaşdyr hereketimiz ýöne ol namaz okap ya bir zat edip öýdäki ýalap kän nemedip durmaň çalasynyrak boluberiň bir zat bir yüklemeli, düşürmeli, çağa çuwa, azan çuwan bir nemelik ya hay kaçdy ya hay kowdy ya bir zatda Allah Teala öz ululugy bilen 4 rekatatyny 2 rekatatyny geçen bolsa onu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini geçer, halkları horlap ýeködüň giden halk saklap durma bir zat diýen gurrunlarım bardy. Ýöne kitabyň aýdýany bu kitap umumy düzgün aýdýar. Sünnet 4 rekat sünnetleri 2 gelen okdiýar. Diňe farzlar 4'leri 2 gelýär diýär. Ýa-da sünnet farzlar ýarty bolýar, sünnetlere okulany ogan diýen ok sünnetlerim okulýar diýär. Onuň ýankyýalyk ýagdaýlary ol şo ýagdaýa düşen adamlaryň özleri pähimlä berer. Ýöreýär. Inni qyysga okar 4 rekat farzyny 2 rekat edip öz şäherine gelýänçä diýipdir, girýänçä. Öz yankı bir ýerik çykypdyr, 3 günlük ýola gidipdir. Inni barypdyr o taýda da, onuň ýygyna gaýdypdyr. Inni öz şäherine girýänçä, ýok girmedim dän, ýygyma geldim. Ol owan meýdany, owanyň yer diýen yerlere ýetip bilemek, kol aňyrrakda bunyň etegine bir zatda ýa dagyň etegine düşdüm. Owamym hana görnüp dur. İkindi boldy ýa akşam boldy. Owama görnüp dur, ýöne men owamyň yerleri diýen ýerlere entek giremek, ýetemek, ýanky öýlerine, zatlaryna, öýleriniň gawadyna deňine de ýetemek. Näme etmeli? Şonu da qyysga okarsyň. Entekden 4 rekatly namaz 4 edip okalýan ýere girem ila yedhula beledehu diýene. Täki girýänçä şäherine diýär. Ýene de bir belgi bar eken. Ona makalyň üstaýda. Egerde şo ýanky şäherine girýänçä diýenne birazjyk gep bar eken bu taýda. Egerde şol 3 günlük ýola kast edip çykandan soň şu 3 günlük ýoly kämillen bolsa, gidişin 3 günlük ýola baran bolsa, emma 3 günlük ýola ýetmän bolsa, onu gidip barýar, mysal üçin gün ýarym ýörýär, ay şundan gaýrak ahallan daşoğda uğraya, ol bir yerler, mysal üçin men gumuň atlaryny bilip duramak, bir 3 günlük ýoluň ýartyna barýar, ýygyna gaýtmaly bolýar. Ay bir ýönden gastanmaç habarly barýar, ýa özi
falan zadyny galdyryp barýan eken, barsa da akitmeli zadyny akitmeýän eken, hay bula bolmady diýip ýygyna öwürliýe, welin misal şuň öýlenemanyň wagty bolaýdyr. Näme etmeli? Eýýän sen 3 günlük ýoly kämillemäňsen, doldurmaňsan, safar boldy diýilenni höküme girmänsen, safaryň bozdun, eýýän 4'e gatnaşla bermelisin. Diňe ýerine öwürleningden. Ol öýüňe gelsen, ay bir pasport diýdi, dokument diýdi, prawa diýdi, bir gatlary ulaglan bolsaň, ýankyýalyk galyrypsyň, hay gaýtmaly bolupsyň. Ya burada. Ana bulam şeýle ýöne çykyp hemme çykanyň bilen ýöne ýerine girýän çäňem däl. Çykanyňa görä 3 günlük ýoly nemeden bolsaň, kämillen bolsaň, kämillemesen beýle däl eken. Bolýa. Bu geçen şeýle ýöredik. Ýerine şäherine girýän çädidik. Ew yenwiye iqameten nisfu şehrin. Ya girýän çädel inni yara ýerine girýänçe diýdik-de ya niyet edýänçe inni. Niyet edýänçe durmakny yarım ay ol yarım ay diýen şu şäher diýenem 15 gün. Ýa-ni bir ay 29 bolýar, 30 bolýar, ýok 15 gün. Şu yarım ay diýen 15 gün. Bideldetin ew qaryatin wahidatin. Ya da çıkansan ýerine gaýdyp gelýänçe 4 ýykyldar diýdi. Ya da çıkıp barıp şu taýda durjak bolsa, şol barjak ýerine 15 gün durmakny niyet edýänçe bir şäherde ya bir owada ýene de qyýsy okar ýörer diýär. Niyet edýänçe, niyet edäýse eýýäm ýetgejek de. Ýöne niyet edýänçe şol qyýsy 4 rekatlyny iketip okar berer. İnni bebeldetin ew qaryatin wahidatin diýdi, bir şäher ya bir owada diýdi. Inni men ay mesal üçin ahallan gaýrak gidýän ya ýarsany 7 gün daşagda boljak, ay 8 günem urgançda boljak, ay nämede boljak diýip 2 ýeri niýet etsem. Ýok, 2 ýeri niýet etsem bolmaýar. Birini niýet etsem bolýar. Ýöne 2 tane birine ýakynrak ýer bolsa, misal üçin şu ahalyň bir-birine golay owalar ýalyk bolsa, onu Balkandan bir ýerden gelip ahalyň plan owasyny plan owasyny 15 gün boljak diýsen bolmaýar, emma şola olan bir ýerine giýje boljak, bir ýerine günlüz boljak diýsen, şu giýje boljak ýeriň ygtybar bar diýen kitaplarda bar. Sebäp öýdilýän giýje ýatmaga, haslanan rahat almaga diýen ýalyrak gurumlar bar. Ýa-ni 2 ýeri golay ýer bolsa, giýjedäki ýörer diýen gurumlara bardy bu taýda belläýmendir men ýöne. Onun anyklajak ýa-ni beýlek kitaplara bar berer. Ýöreýär. Ve bisahra'i darina ve huve khibaiyyun. Ve yine de qyýsy okar niyet edýänçe muqim bolmakny, 15 gün durmakny biziň ýurdumyzyň sahrasyna. Inha İslam ýurdunyň sahrasyna şu bayraky umuşlarına gitjekler. Ve huve khibaiyyun. Ve şol niyet edýänem gara öýlüdür. Çadır öýlüdür. Çatmalydyr haýsyn niýsen diýer. Bu näme diýdi bu bolly? Inni men şu wagt
Yaz aýlary geldi, gumda şomuş diýen bir zat bitiýär şol adama saglygyna peýdasy bar, ay aşgadanyna peýdasy bar, näme diýerler. Olu bir owada bitene olu gumyň içinde bir ýerde bitýär. Ay şonu bir yarım ay bir ay imäge gideýinle diýip at ýaraglarını jemläp goşgolamy alyp barýan bir gumyň içine bir ýerik. Owa da ýok, zat da ýok, suwmam götürýän, iýjekşigimi götürdüm. Ay bu wagtlarda maşin barda. Şo tak baryp yarım ay bol, bir ay bol, sen niyet etseňem, etmeseňem, niyet etmeseňem gysga bermeli, niyet etseňem niýetiň bolmaýar diýär. Niyet etjek bolsaň o taý bir owa ýaşa, her bolmaly, o çölüň içinde adam ýaşaýarmy diýär sen. Onuň bir aýlap şo taýda çöme ýyjegem bolsaň, baryp men şu taýda bir aýlap durjak diýsen, 30 gün diýsen, on mäşä däl bar, 30 diýäsen, kesbesini. Şonno da sen muqim bolmaly, inni öýlämi, kinnimi, ýastymy 4 oka bermeli diýsen dogry däl. Sen 4 okamaly, onu da 2 okamaly. O taýda diňe bir ýanky şol sehrada ýaşaýan gara çatmaly çarwalar bar. Olar otluk bolsa çatmasyny ýükleýärdi, oloýy diýär. Oloý suwluk bolsa çatmasyny ýükleýärdi, o suwugy diýär. Ene şol maly garasy bilen nire ýankyal amatly bolsa, haýsy goýuň başy, haýsy takyr näme bolsa, şo taýlap gidip şo taýlarda çadyryny gurýardy, ýaşa berýär, kemem ýok. Ene şolar asli gum çarwa ýaşaýjylardyr. Olar bir ýere baryp çadyryny gursa, olaň ýaşaýyş şekli şeýle, olar onunla şundurjak diýsen amadlaryny ýanky 4 oka bersin diýär. Diňe şolara degişilýär. Bular bir sahra idarine bizim İslam ýurdumyzyň sahrasyna şeýle diýär. La bidaril harbi. Ştaýda ýanky o wagtda ýünlen ýerimde bir belliklerim bar eken, ony seredeýin hani aýt näme ýanky gurulmanda aýtypdyrmy, aýtmandyrmy. O bula ýanky çatma çadyr diýenim keçöýli näme diýipdir bir belligime, ýene bir belligime o çatma däller o taýda bolmaz diýipdir. Onam aýdaýdym. La bidaril harbi. inni la diyani däller qyýsgaltmagy niýet edýänçe diýdigi muny niýet etse de qyýsga okar diýdigi, la diýdigi, la bidaril harbet, dar diýdigi, ýurt diýdigi, harp diýmek, uruş diýmek. Inni bu näme diýdigi? Inni musulman leşgerleri kadim zamanlarda töwregindäki ýurtlara baryp olary musulmançylygy kabul edin. Bir zat diýmäge şol sultan ýylla bir gezek, iki gezek gatdarlarynaky musulmanyny däl ýurtlary musulman etmäge borçlyrak ýaly we şergda. Onuň güýji ýetsere güýç bilen, güýji ýetmese ýöne gep bilen, wagt nasihat bilen, indi bu güýji ýetýän hasab edip goşuny berýär, hany plan ýurtda gidin. Olara musulmançylygy teklip edin. Indi şeýdik ýaraglyk ýerenseňler o taý urşulýan ýurt bolar ýa taý. Ine urşulýan ýurt bolsa da sen haçan kaçmaly, haçan gowmaly, haçan durmaly. Kim bilýär, olar bu işi bolsa gaçardyň. Ýa olar gaçda da gowurdyň. Ýa bolýa derwedesini açyp giýirin, näme teklibini de eşdeli, kabul edeli, burada da kararlanardyň. Ene şo zatlar belli däl. Leşgeriň ýagdaýy, ýankyýaly ýagdaýlara bagly bolansoň, ýanky mundan qyýsgaltmagy niýet edýänçe, nädýänçe diýetde bu taýda qyýsgaltmagy
niyet ediýänçä däller. O taýda niyet etse de gys kokar diye koşun niyet koşunun niyeti işlenen nuru berýär. Ol niyet ýagdaýa bagly. Niyet etdim 10 ýaş gündürdümde sen sana o netse leşger gelse gaçarsyň da näme? Hani ýeten niyetin. Ene şoň üçin Darul Harp'ta bu zamanalarda bular ýaldatlary ýok. Elbetde iki ýurt uruşda da adetde şu hökümler bolsa boluverýär ony. Şol wagt şol ýerim ulamalar çeder. Bu wagtda dinleýän kitabyň umuman aýdýan gepini aýdýar. Darul Harp'ta niyet ediyen şaqis qalmagy do qis qalmaz. Darul Harp'ta däller qis qalma niyet ediyen şah. Diýdi onu düşünürdik. Inni inni şunna Darul Harp diýdi, onun bir kitaplan bir belgi mareken şey diýipdir. Ve fihi eşgarun bi ennehu iza dakhalaha bi amanin lem yaqsur. Inha şunna alamat bar, egerde şol ýurda aman bilen girsen, ol ýurdun terhedindäki barlaçy paç ýygnayan odup adamlaryň üstünden geçip täjirçilik bilen girsen, ol ýurdun paçşahynyň ruhsady bilen girensen, indi sen talajak gal, olaram sen talajak gal, aman bilen özleri girdirdi. Onu netesse tyky okamaz diýipdir. Görýän? Şu zamana ol ýurda bu ýurda gidýän turistmi ya başga bir ilim almagamy ya ilim öwretmägemi ya ýene bir zatlar üçin täjirmi gitsen şo ýurtda 15 gündürmäni etsen sen musulman däl ýurdam bolanna aman bilen girýän bolsaň onda sen 15 gün dursaň durmäni etsen ara 4 okardyň ýanky namazlary ýok bolmady 2 okardyň. Indi aman bilen girsen niýetini işleýär diýdi-de. Inni harp ýurdu däl aman ýurdu boldy diýdi-de. Bolya ýöredik. Ewil bagyi muhasiran ya bagyi diýen bir adamlar bar. Olar sultana baş göterýärler. Sen hak sen dogry ýöretmeýän, biz dogry ýöredýär diýip paýtan bolsa ýurdun bir bölegini bir hil baş göterýärler de şo taýyny, şol owany, şo şäheri eýeleýärler. Sultanam olar musulmanlar, olary düşünür ya geçirip ya bir zat etmeli, öňgürrüňi başga ýerde indi bolmanlar bu sultanam olary leşkeri berýär. Bu leşkerim baryp onu gabap dur. Ine bulam hakiýalak diýdi-de. Bunda da haçan gaçmaly, haçan howmaly, haçan näme boljagy belli däldirek bir hili öz ýurdunda bolsa-da gorgolaňçylara bilen gerek bolsa uruş haýmanada gidilenligi üçin gabap dursa ýene de bulam niýetleri ýöremez diýdi. Kemen tale muksuhu bilaniyetin ine. Bular ol kişi ýaly ki uzady onuň durmaklygy niýetsiz. Qamat muqim bolmaga niýet etmän ýöne şo taýda köprek durýar. Inha bir belli mareken şey diýipdir. Dakhala Misran ala azmin ey yakhruja gadan ew bagda gadan. Bir şähere girýär, misal üçin ahallan Balkana gidýär ya bir ýere gidýär, plan zat ay baly galjak ya bir zat. Şun ýanky şun alhamam aýtjak, ertir alhamam aýtjak, onu da ayol balıkçılar
gämesi döwülli balyk tutulmady, ay yel bolly deňde çypylmady. Ya bir zat ne şeýdip dur bir erçiň aýtjak, ertir aýtjak kişi o on näş 20 muny çekaýtdyr. Ol ýok onda da men on näşin durjak diýen niýeti bolmansaň, haçan tapsa şo zadyny alyp gaýtjak bolansaň, bu adamam qyş kokarýar. Indi muqim neti ne deňseň, şol 4 rekatlar 4 komarla. Ýa bu neti ýok. Günne bazara çykýar, günne näme ýaşady uşak adam, hene çykýar, olan buň gelýär, ertir gelenok näme bolyp on näşinden geçip gitse de qyska okar diýdi. Bu öňkülerim şol adamyň qyska okaşýaly bularam, qyska okar diýdi. Ýöreýär. Felew etemme ve qagadal ula temme farduhu ve eşa'e. İnni bu şertlerini aýtdym, namaz okap durundy bir musafir. Egerde dolu okasa musafir öýlesini 2 rekat okamaly bolan öýlen farzyndy 4 okapdyr, dolu okapdyr. Ve qagadal ula orta qadada da oturup durýar. Onna temme farduhu, onna tamam bolar on farzı diýär. Ýani musafirin 2 rekat okamaly bol. Şu orta qadada oturanda ýani 2 rekat okadyň, sen farzyn gutardy. Hasab edilýär. Ve eşa'e ölüm dolu kançynyň günäkär bolar diýär. Allah Taala'nın beren urf-goduny bilgeşin okasaň günäkär bolarsyň. Aýny bilmän ýadyndan çykaryp okasa ol nemerak ýöne taýda tamam etse günäkär bolar diýipdir. Näme günäkär bolar? Inni öňki 2 rekaty farz, soňky 2 rekaty nefile. Inni bilmeşin okasara farz bilen nefili garan üçin. Çünkü ol goşdy nefillen farzı kaçdan nittirdi. Inni qyska etmeli, wajib bolan qyska okamaly zadyny terk etdi. Ve ýani wajib bolan salamy mali ýa-da goýdy 2 rekatdan salam bermeli. Ve nefilin başyndaky tekbir tahrimana mara etmekden gidiverdi. Ana bir topardatlar var sen Amerika geçipdim. Yo men ýadam ok sapara gelenim bilen başga birdat sen olary ýalyk felsefeleňi goýda diýlenjesini ediber. Sen soňundan ýadam ýan bolsaň turdanym kazany nefiliň zadyň oka berýäni saparda 2 oka diýildi, sen 2 oka. Ýadam bolsaň başga da ibadat qıtdal. Ýöredik. Ve ma jada neflun ve soňky we ol rekatlar iki artdy, o nefil boldy. Yani 4 rekat saparda öýlen 4'de okadyň, 2 farz boldy, soňky nefil boldy. Ve in lem yaqud, egerde oturmasa, yani öýlen okapdyr, orta qadada oturmanyň ýadyndan çykardyr, öýlen 4 okapdyr. Batala farzyhu, onna batyl bolup farzı onun. Farzın okulmadyk ýalyk boldy. Sebäbi farkadan terk etdiň sen 2 rekatdan soň oturmak sana farza inni. Şu şeýle ýöne staýda bir gurrunam bar. Şey diýipdir. İza lem yenwil iqamata fil qawmati salisati. Şul 4 okan orta qadada oturmadyk farzı batyl bolar. Egerde 3-nji rekata turanna aymen ştaýda 15 gün bolaýyn mukimligi niýet etmedik bolsa diýipdir. Namazy okap durkanam niýetini ütgösseň sen musafirligiň mukimligiňe täsir edip durda. Namazyň içinde sen dilim murladyňok, ýöne niýet edýän, o edýän ay diýip 3-nji rekatda galanda
şey diýdi. Hâzâ izâ lem yenvul iqâmete fil kavmeti sâliseti. Ve illa eger de şo üçüncü kavmetine yerinden turanna yankı niyetli tursa onna muqim bolar we farza inni dörde öwürler. Orta qadany oturman çynene tejde täwye terk wajib bolar, farza okurlygy bolar, farza batyl bolmaz diýip belläpdir. Ne hani olya yöredük ýygyna. Müsafirun ennehu muqimun. Musafir kişi amam ol musafir kişiye muqim. Fil vakti. Wagtda yutimmi tamam eder. Inni sen yankı ahallan balkana gittin, mara gittin, tejene gittin bilemek. Bardın o tayda mescide vardın. Mesciddeki imam muqim bir yurdumnu ol. Senem ona uydun. Inni musafira muqim imam bolsa. Namazam ikinnidir, öyledir wagtynda. Onu senem dolu okarsın şu muqima imama uyup diye. Taýda bir kitan bellik bar göreli. Tamam edersin, iki okumursun da anim öýleňi 4 okarsın. Ikinne barsan, ikinniňem 2 okumursun da 4 okarsın. Yerli imama uýansan. Sen ikiligiňe ýem 4'e öwürli imama uýanlygyň üçin. Egerde şonu egerde mescide giripsin, ol imamın parzyň soňky 4-nçisiniň ettihiyatyny okap oturanam bolsa sen şo wagt uýsaňam imamyn näme wajib bolan sana da şo wajib sen turup 4 rekat okamaly. Aýbyň rekatyna işlädine de ýetişmedin diýsen, uýup ýetişdiňmi? Uýup ýetişdiň. Hiç rekatyň dolu ýetişmediňem jemaatyň nemesin sowabyn tapar diýilýärde nemede. Ettehiyat teşehhütte yetişdi de ine şonda da sen 4 okarsyň diýär. Dönüşdaýda başga bir mesele bar diýär, adyma düşýär. Eger şoňa alap uýdun, indi sen 4 okamaly bolyn, nemäňem pozdun. Bir sebäp bilen namazyň pozully, täretin pozully gitdi, inni sen näme etmeli? Yo, inni sen ýonky kiliňe okamaly. Men ona uýupdym 4 bolmaly, bir zat yo beýle bolmaly inni. Şo wagt okasaň ara şoň ýygyny uýan halynda jemaat bilen bolýar, o namazyň pozsoň, ýene sen öňki musafirligiň bolmaly ýadyma düşüşine görä. Ýene de bir bellik bar, ona göreli. Başka belligimde diýen kaýdan maýdan eken, egerde şunu pozsa ya imam pozsa onu kaza etmeli bolany 2 rekat kaza eder diýipdirin. Ýani önem üçin ol taby bolmaklygy wajib edýän zadyň geçenligi üçin inni 4 okamasyň diýipdir. Ol niyet kılım öýle namazyny okamaga, niyet kılım öýle namazynyň 2 rekatyny okamaga safary diýmelimi ýa diýmelimi? Ýok, farz namazlarda namazyň rekatlarynyň sanyny aýtmaklyk, niyet etmeklik şert däl. Öýle namaz diýdim, sen muqim bolsaň boýnuňa 4, musafir bolsaň boýnuňa 2 farz. Gutardy. Niyet kılım öýle namazyny okamaga, öýle namazynyň farzyny, niyet kılım 2 namazynyň farzyny niýsen, 2 rekat safary bir zat diýmesen, safardyň belli sen, niyetiň belli sen, ol näçe okumalygyň belli. Şey diýsen bolýar, ýanky alak safary näme diýeniň bilen bir bolup barýan zat ýok, haýsyny niýsen diýber, ol şerta däl ol. Ýanky diýeni ýöne niyet kılım 2 okama, 2 farzyny niýmek aňsadyrak da onuň 2 okaberon 2 diýmesen bolýar. Bulam ol belligimiz geçdi. Ýöreýär ýygyna. Ve bagdahu
la ya'ummuhu ve wagtdan soň imam bolmaz musafirga muqim. Wagtynda bolsa bolar, wagtyndan soň bolmaz. Wagty geçenden soň eýýän sen ol muqima wagty geçenden soň kaza bolmalysan onu. Inni kaza bolsa belki muqim 4 okomal sen 2 okomal bu taýda uýjak diýende de bir topar täsgelçilikler bar häzir. Ene bir bellik bar şonu neme deýim. Inni egerde wagtyndan soň musafir imama uýsa on uyumaklygy batyllar, dogry däldir. Çünki musafirin farzy wagt geçenligi bilen üýtgemeýär. Musafirin farzy 2mi? Misal üçin geçen aýyň ortasyny 13-nä 14-nä 15-nä bir ýurtda bolupsyň. Bir sebäpler bilen namaz okabilmänsiň ýa geçiripsiň bir zat ana sen şol 3 günnäki namazlaryň 2 rekat ýa 4 rekatlary 2 rekatdan bir öýüňe ölen bilen 4 bolmaýar. Ol üýtgemeýär. Inni üýtgemeýän bolsa bul gelip owandaki imama kaza diýip uýup ýa bir zat diýip uýjak bolsaň bolmaýar. Sebäp bir farz okuyanyň nefil okuyana uyumagyna getirýär. Çünki birinji 2 rekatyň ortak kada imama wajib o. Saňa da farza ol. Nefil okuyanyň farz okuyany nefil okuyany uyumagyna getirýär. Fi haqqyl qadati fi şefil awwali. Awwalky şefin ortak qadasy ona farz däl, saňa farz. Sen farzady özünden kiçä uýýa we fi haqqyl qiraati fi sani. Inni bu qadada biraz çekeleşge bar eken ýazdyrman bolýar bu durmaly. Ine bu taýy nefil okuyanyň farz okuyany nemesi bolýar. Ikinji, 3-nji, 4-nji rekatda ýok ol 2 kim bolmasa soňky kim bolaýar diýen ýalyk etseňem olan bolanok sebäbi soňky 2 rekatda ol ýerli nemen qiraat etmesi mustahaba on otaýdy ýöne dursa da bolýar farzyň soňky rekatynda asaňa won qiraat etmek farza onuň farz okuyanyň nefil okuyana uýanlydygyny hebe taýda ha dogrurak bolýar öňküde ol qaday owol qada ona da wajipdi bolýan näme üçin beýdipdir bu kitap bolýar özüňiz dermäsiňiz. Şular ýalyk sebäpler bar şoň üçin onu wagt geçenden soň uyumagy bolmaýar. Wa fi aksihi ve munyň tersine bolanna diýenne musafir baran ýerine imam bolsa ýerlilere, mehman ýerine adamlar aýmallaga ahunaga sen imam bolup beräý diýerler. Men musafir diýär. Agor sen musafir bolsaň bol galan özüňiz okar. Biz bilýäsoň ýagdaýyny diýerler. Ana şoň alyk bolanda etemmel muqimi. Onu dolu okar tamam eder muqim. Ol soň ola 2 rekat okap salam merer ve kasral musafir ve qisqa okar imam bolan musafir. Men bolary imam bolýan men kim 4 okamaly bolaýmasyn diýen zat ýok. Sen musafir imam bol ýerinde dur sen 2 okamaly. Oturan yerlere me 4 okamaly. Onu sen 2 okap bolarsyň da inha ýerine gidýär şey diýär. Kasral musafir qailen nedben aydan halyna mustahaplyk bilen etimmu salatakum fa inni musafirun. Ol 2 rekat salam berenen siz namazyňyzy tamam ediverin, tamam ediverin diýeni şu wagt utarym diýdi de dolaryň, doluqa berin. Biz tahqiq men musafirdirin diýer. Mustahaplyk bilen. Inni ol ýanky birinji 2 rekatda okudy, o beýleki kesem ýerinden turdy.
beýleki ýanky ýygyna uýanlar 2 bolsun näçe bolsun. Olar kıyamda kıraat eder mi etmez mi? La yaqra'u li'annahu lahiqun. Şol muqim dolurur bolun ýöne kıraat etmez çünki o lahiqdir diýipdir bir görnüşde. Lahiq ýani imamyň ýygyna başdan ýetişen ol imam kıraat onu muqtadinin uyanın kıraat etmeler bolşýaly bulan soňky rekatlarda da kıraat etmez ýöne ýani elham mukdarrak durur ya üç tesbih mukdarrak durur haýsy iki gurrundan barmy kadiýan gowragy şo elham mukdarrak durup ýöne egläýär. Ýene de bir bellik bar bulan näme diýdik kak? Bu ýanky imam etimmu salatakum fe inni musafirun diýer diýipdir müstahaplyk ýönden ondan şunun bir kitap şey diýipdir täbir kitaplarda sen imamyň muqimmy musafirmi şonu bilmesen sen uýmagyň dogry däl bir zat diýen gurrunlar bardy on şonu şoňa garşy şey diýipdir delletil mes'eleti şu mesele delalet edýär ýerim türkmen çykaýyn tahtaýy şert bolmady uýanyň bilmekligi imamyň halyny namazyň başynda diýipdir-de. La yeşterite ilmul muqtadi halal imama inde ibtida'i salatihi. Ol ýanky gutaranyň soň etimmu salatukum näme diýe hana musafirdygy belli bolýar diýen ýalyrak da. Ey bolýar ýörýär. Ve yubtulul vatanal asliye misluhu les-seferi. Inni bir watan diýen bir zat bar adamlaryň dogulun, ululun, dören, ýaşaýan bir öýlişikli bolan ýeri asyl watany bolýar. Inni adamlar birden bir ýerle göçüp berýär, başga bir sebäpler bolýar, işi bolýar, güýji bolýar, başga ýagdaýlar ahally mara göçýär, marly daşowra göçýär. Ol balkany göçýär bir zat. Inni watan asyllylyň ilkäşo ödögüp duran ýerim, ondan soň özüň haýsam bolsa sebäpler bilen ol ýurdumdan taşlap başga bir ýurda göçdüm. Şu wagtda ahally bolsa tejene göçdüm. Bu taýda öýü galsyn, başga ýerde galsyn biljekler ony yok men tejenne ýaşajak diýse bärik ýonky owasyna gelenne de inni musafir bolup berýär. Men dogup duran ýerim diýmeýän. Yok, o taýda gurrun köpürakdyr bu taýda. Ol iki ýurtda da ýurt tutunjak. Bärde de satjagan däl, wasal watar geler duraryn. Ine yerim var, mülküm var, başga zadym var diýen niyeti var bolsa, onda gelen wagty bärde de muqim bolar diýen gep bar, başga bir gep bar ýok. Iki ýerde ýurt tutunjak bolsa, iki ýerde de öýlişikli bolmaly, o taýda da aýaly bolmaly, bu taýda da aýaly bolmaly, şolar ýalyrak bolmaly diýenem bar. Ýok ýöne dogrurak gepde mülkü ýurdu bar bolsa onu satmak etmekçi dälle yok aýnaça on beýlede ýaşaryn işimi ýetgese beýleki ýetgese ýene gelerni onu iki ýurdan ýurt tutunmakçy bolsa ondan ona gelenne ýolly musafirim bolsa gelenne muqim bolar. Inni şol ýanky ýalyk neti bolmasa asyl watany öýdi ýalyk asyl watan batıl eder diye yankı yok on kıyalık zattel satlığa çıkarıyor hani komşu olanlarına aydiya şu yurdun satyan ha planşa diye menem tejenne yaşayan ne aratına havarlaşıptır ya xridar var mı geçen yok mu ya bir zat sayda yurdun saklamak neti yok hani göreyin ya ana xridar geldi diýse şon satmağa gelenne de misafir bolup duruyor ya ol öýdi ýalyk watan tutunsa ýöne asyl watanyny sapara çykmagy, ene ahally bir ýerik sapara çykýar,
safara çıkıp ýerine gelende ýene de öňki watany asıl watany bolup dur safara giden bilen oň watanyň ütgeýän zady ýok. Asıl watany mesli ütgediýär, safara ütgetmeýär diýipdir. We diýär ve vatanal iqameti mislihu ve seferi. Emma iqamet vatan diýen bir zat bar. Iqamet vatan diýen şol musafirçilige gidende 15 günläp durjak. 15 ya 15den kan durjak diýen ýeriňi iqamet safar diýilýär. Ony başga bir iqamet safary inha bir owada durup soň ay ustaçylyk etjekmi näme men her şaýda bir ay durjak diýen sen. Onun ustaçylyk edip berdiň o goňşowa beýli ýüzüne kowa ya oň aňryanna kowa arasy safar mukdary bolsun bolmasyn bir ýerden iş tapýanda ay onuň goňşy olanlaryň bu taýda 2 aýlyk iş boljak diýende ýa-ni sen watan iqamatyny 3 taýda 15 gün durjak diýen. Inni ol öňkü watan iqamatyň birinji gelen owaňy sen watan iqamat etmeýär, ony batyl edýär diýär. Mislihu diýen şo. Olam 15 gün durjak ýerini diýip aýtdyk. We seferi ýanky watan iqamaty safara çykmagan batyl edýär. Misal üçin ýanky 15 gün durjak diýen ýerinden bir ýere safara gidip safara çykdyňmy? Her kiyalyk bir zadyň ýerinde galyrsyn, o bir çaýnyňy keçäňi alyrsyn, şonu almagy gelsen hem ýan sen täzeden watany net qamat net etmesen ýanky giden ýeriň watany qamat dälsen 15 günlük ýer däl bolup dur. Hasro qap dursyň sen. Ýan safara çykdyň, watany qamatyny batyl edip goýberdi. Wel asly diýenim ýan asyl watanyň watany qamatyny batyl edýär, ýanky watany qamat 15 gün bir ýerde durjak ekeniň gelipsiň 15 gün durjak diýipsiň 5 günden soň öýüňizden bir zat alyp gelmeli bolupdyr. Ay ulagly ýa başga bir zatly çalasyn gidip gelýän bolyn. Asyl ýurduňa gireninden ýanky watany qamatyny güýçli edýär, täzeden ýerine baranda ýene de täzeden 15 gün durjak bir zat diýmesen sen ol öňkü watan qamatlaryna galanok asyl watanyň oň güýjüni gaçyrdy. Bu taýda sorduk mukaffide mine bir fetir var eken bolýar. Ve seferi ve zidduhu la yughayyiranil faitete. Ve safara çykmak ya safaryň tersi bolmak, safary bolmak ya safaryň tersi bolmak diýmek, häzirde bolmak, mukim bolmak diýdigi. Ütgetmeýär bul ikisi öten geçen namazmy. Ýanky musafir öýünde geçiren qazalaryny okajak bolsa qazasyny öz wagtyna kyn okada da qazasyny aklar dörde okar. Inni musafira baranam işim ýok qazalanmala inni ise öýünde geçiren qazalaryny dörde edip alar diýdigi. Yine de ve seferul magsiyeti ke gayrihi fir ruhasi ve günahkarçylygyň safary gayri safarlar ýalyr şul ruhsatlarda. Bu näme diýdigi? Günahkarçylygyň safary diýdigi, mysal üçin guluň eýesinden gaçyp gitmegi we ýanky sultanyň imamyň garşysyna çykmak ya mehremsiz hatynyň haja gitmegi ya bir zat ine günahkarçylyk bar safarlarda. Ýöne günahkarçylyk boldy, onda ýan ruhsatlar ýokmy? Ýok, bulan beýle däl ki gayrihi diýipdir. Gayri diýeni tagat wadat safary misli ilim talab etmek ýaly, enataňa ziyaret etmek ýaly, haç, umra ya täjirçilige gitmek ýaly bularam gowratlarda. Şo täjirçilige gitmek ýaly. Şularda ruhsat berilýän ýanky günahkarçylyk ýolurmagy isleňen ýanky 4 rekat namazlar iki okarsın, oradan açar nisen açarsın, nemäňe ayaqqabyňa nemesen ayaqqabyňa meski çekmeli bolsa
3 güne çenli gidersin diýdi. Ýene de şaýda birlikde de bir zat bar, onu bolup duran. Firruhaşy ýanky ruhsatlarda hasıla yetdik şaýda duraýaly.